Akyldar adamzat, sen bu jahana geldiň, Owal ataň bilinden syzylyp nihana geldiň. Atadan ýene baryp, bir katra gana geldiň, Ene-de surat bolup, bu şeýrine jana geldiň. Dokuz aýyň ötürip, inip jahana geldiň, Emip-eneň süýdüni mundalyp dona geldiň. Dokuz aýyň ötürip, inip jahana geldiň, Emip-eneň süýdüni mundalyp dona geldiň. Hany Begmyrat? Hany? Ýygşynaý şuny seredeý bul şarlaň ajagyna. Gel bäri gel. Sen orta arada durmaly-ow. Ähli aýdymçylary, sazandalary bütin dünýä görkezýäň, çykarýaň, özüňe-de peýda gazanýaň, dogry dälmi? Aferin, Allahym şükür. Öwün soraýarlar gepleşikde diýýär bir tanadan halka özüni söýdüren bagşylardan kim aýtjak diýýär ilki bilen özümi agzajak diýýär. Berekella. Aýda oturda bek otur arkaňda Kerim Hally bar seň. Senem bara men toýuňa barybilmedim eşitdimem bilýäsem daşyňdan guwanýas. Belki diýensiňiz aý bulary çagyrsagam gelmez diýersiň diýenler gutly bolsun bagtly bolsun oglanlar a bir çeper çalalyň. Hawa toý gününde toý hakda gürrüň etmek olam bir bagtlygyň ýene bir görnüşi. Özümize toýlamyz toýlaşsyn. Garaşsyzlygymyzyň ýaňy bir öňüsyrasy geçen syrasynda däl-de şu wagt. Toýlarymyz toýlaşýar, Allajan toýumyz kän bolsun, her birimiziň perzendimiz bolsun, toýuňyza baraly, toýuňyz kän bolsun. Atam saňa-da sungatda üstünlikler arzuw edýän, janyň sag bolsun, görjegiň gowy bolsun. Öňe. Şu atmosferaň özi bir gowy-da. Şu atmosferany döredýän biziň özümiz. Hawa. Ýaşuly ýaşuly ýerinde, ýaş kiçi ýaş ýerinde. Tüweleme guwanýan, birek-biregiň guwananyna diňe guwanyp begenýäs. Halypa seňem janyň sag bolsun. Şu bize-de Hudaý ýetirsin. Ine şuny ýaly halkyň içinde abraý gazanmak, hawa, aýdym aýdyp öz gowy hemme gowulyklar bilen tüweleme sizem ine şu biziň aramyzda begenýän. Hawa, Eýýubowlara barada näçe gowy sözler aýtsaňam az, hälem aýtdyk. Ýene-de şu hemme aýdylanlara goşulýan. Allajan diňe toýda görşeliň. Şu. Aramyzda Kerim Hally elimizden mikrofony aldy. Agalar ýene bir gezek salowmaleýkim hemmäňize giç ýagşy. Atam ýaşy uzyn bolsun, sünneti kabul bolsun, gutly bolsun Allajan nä abraý gazanylan kowumyňyz bar şol Mynasyp dowamat bolsun, bir täzeje goşgy okap beräýiň. Goç ýigitler sünnetden soň taplanar, Ärlere ýokmaýar kişi minneti. Bu gün atam janyň ojagy bilen kabul bolýan musulmanyň sünneti. Pygamberden galan halallyk ýoly Eýýup janyň gursagyny päk saklasyn, ene-atasynyň baglan ynamyn uly abraý, mertlik bilen saklasyn. Sünnet diýmek gerçeklige ädimdir. Hak ýolunda soňlanmajak ybadat. Türkmeniň toýlarynda berlen başlangyç erkeklige buýsanjyndan ybarat. Kabul bolup Eýýup janyň sünneti, bereketden dolup dursun öýüňiz. Allah dilegimizi kabul eýlesin, gutly bolsun tutýan sünnet toýuňyz. Sag boluň.